Namaz okumayan adama orada tutmaklık bolýarmy? Jogap bolýar. Sebäbi namaz okumaklygam we orada tutmaklygam islamyň 5 sütünniň içine girýändir. Bu arada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste şeýle diýär: Bunyal islamu ala khams, şahadatu en la ilaha illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve iqamis salah ve itaiz zeka ve savm Ramazan ve haccul beyt limen istata'a ileyhi sebila. İslam 5 sadyň üstüne bina edilendir. Birincisi, Allah'dan başga ibadet hakly ilahyň ýokdugyny we Muhammed onuň ilçisidigine şahyatlyk etmeklik. İkincisi, 5 wagt namazy berja etmeklik. Üçüncüsi, zekat wajibini vermeklik. Dördüncüsi, Ramazan aýyny agyly beklemeklik. We beşincisi, mümkinçiligi bolan adama Kaba hac etmeklikdir. Şonuň üçin musulman adam şu 5 parzy, İslamyň 5 sütünni başardygyna görä, güýjüniň ýetdigine görä ýerine ýetirjek bolmalylar.